Lewap we Mar vilayetlerine soğuk hava aralaşdy, sebiti gar ýagdy. Türkmenistanyň Günnägör tebitlerine ýene de soğuk hava aralaşdy. 24 fevralda Mar vilayetyna gar ýagdy. Bayram alynyň käbir obalaryna elektrik kesildi. Lewapda howanyň sowuklugy gijelerine -16 gradus üçin aşaklaýar. Darganaty etrawynyň käbir obalaryny güýçli sowuk sebäpli gaz turbolary hatardan çykdy. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Marly ýaşaýjylar geçen akşama çenli howanyň maýyl bolanyny, şol sebäpden Mar we Bayramaly şäherleriniň köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna, mekteplerde çağılar baglaryny we medeniýet öýlerini ýylydyş ulgamlarynyň öçürilendigini, ýöne munyň ýa birden aralaşan sowuk howanyň adamlary başaga ýedendigini aýdýarlar. Bayramalynyň käbir obalaryna ýerdenden bäri tok ýok diýip bir marly ýaşaýjy 24 fevralda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bayramaly etrawynyň oba ýaşaýjylary ýerlerdäki elektrik tütünleriniň we elektrik geçirji fiýimleriň möwrütiniň geçendigini, olaryň ençemesiniň Sowet Soýuzy döwrüne çekilen fiýimlerdigini aýdýarlar. AQW'dir howa maglumatlary saýtyna görä şu günler howanyň temperaturasy Lewapda gijelerine -16, gündüzlerine -6 gradus üçin aşaklaýar. Marada howanyň temperaturasy gijelerine -10, gündüzlerine 0 gradus üçin sowaýar. Ýöne howa maglumatyna görä ýene 4-5 günden has takygy 1 martdan soň howanyň temperaturasy birden gündüzlerine 17 gradus üçin maýlaýar. Türkmenabadda güýçli gar ýagýar. Dün gijanyň ýaryndan soň Darganatanyň ençeme daýhan birleşiklerine sowuk howa sebäpli gaz turbolary ýaryldy. Adamlar gazsyz galdylar. Kızılrabat birata obalaryny henidem gaz nowtanlyklary bejerilmedi diýip bir Lewaply 24 fevralda Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ýerden howa sowuk boldy, gar ýagdy, çağılar mekteplerde klaslaryň gaty sowuk bolanyny aýtdy. Öýleriň içi hem sowuk, ýylydyş ulgamlarymyz buýaly. Öýüň içine jempirlik edýär diýip bir bayramaly ýaşaýjy aýtdy. Lewap we Mar vilayetynyň ençeme ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrun döşlükde sebitde durmuş infrastrukturalarynyň ýagdaýynyň yaramazdygyny, oba ýerlerine elektrik tütünleriniň könenşendigini, olaryň sowuk howada hatardan çykýanyny, ýagyş ýagmyrda köçeleriň batga bulaşýanyny aýdýarlar. Sähel şemal bolsa elektrik fiýimleri üzülýär diýip bir etrap ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä çyra sönüne elektrik edarasy togupçynçylygynyň şemal ýatanyna gaýtadan ýola goýuljakdygyny aýdýar. Bu aralykda sebite sowuk howa aralaşýan mahaly daýhanlar ekinleriniň aladasyny edýär. Adamlar öz mellek ýerlerine eken kartoşkalaryny we beýleki gök bakça ekinlerini alada edýärler diýip marly daýhan aýtdy. Soňky gyş günlerinde Türkmenistanyň dürli künjeklerine howa ýygy-ýygydan üýtgýär. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň Meteo jurnal howa maglumatlary saýtyna salgylanyp habar bermegine görä 17 fevralda Aşgabatda howanyň ýylylygy 30 gradusdan 0,6 gradusa çenli pesa gaçdy. Maýyl howanyň ýygyny 18 fevralda ýurdun günwatar sebitlerine bereket we serdar etraplaryny hemde Balkanabad we Türkmenbaş şäherlerine gar ýagdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti sowuk howa akymynyň arasyna hatardan çykýan durmuş infrastrukturalary, elektrik üpçünçiliginiň kesilmegi, ýylydyş ulgamlaryna nowtanlyklar we gaz turbolarynyň ýarylmagy barada habar bermeýär.